Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz 11 dekabrdan 12 dekabra geçilen gecede Yankı Farap etrabynyň merkezine yerleşen iki mektebiň biri Yankı birinji mektebiň katelnesyny gaz sebäpli ýa gaz näsadlygy sebäpli dören ýanganyň netijesini şol mektebiň okuwjaýlary, üçökleri, klasları yangın alıp tutuşdy. Şol videoň gysgaçyk görnüşini hani bizim men sahypamda da dur, beýleki ýerlerde de bar. Ýa-ni ýaşlarymyz emoda halkymyz paýlaşypdyr. Ene görensiňiz özüňiz ol ýangyndan halas bolan zat az. Enne näme karara gelinipdir şo taýda. Ýanganyň döreşini watandaşlarymyzyň ýazyşyna görä şol katerni de dören şol gaz guralynyň näsadlygy zararly, şolar ýaly ýangyn tutuşypdyr. Enne Farabyň ýol başçysy ýani etrap hakimi hem şol Magarif ümmetiniň edarasynyň ýol başçylary şolar ýaly karar beripdirler. Şol şäheriň özündäki iki mektebiň mugallimleri we ýokary synpda okuyan okuwçylar hem de ýani etrap merkezine ýakyn ýerlerde ýerleşen owalaryň mektepleriniň mugallimleri hem ýokary synp okuwçylary aýyň 12-sine 13-üne ýogara gelmeli. Şol mektebiň ýani ýykylan ähli şol yangından galan kanunları yığnamaly, aýyrmaly, täminlemeli. Soňra abat galan ýerlerini düzeltmeli. Ene ýygynyň aýyň 14-inde şol mektepde okuw başlamaly diýip ene höküm çykarypdyr ýerli hakim. Ene watandaşlarymyza şolar ýaly sorag dörýär. Birinciden eger şol mektep döwletiňki bolsa, hakykatdan ol döwletiň mektebi biriniň hususy mektebi däl. Onu hususy adamlar bejerer ýaly ýa düzeder ýaly. Demek döwletiň özü alat etmeli, döwletiň özü döwlet guramalarynyň üstü bilen ýa guramalary guruluşyk bilen mesul bolan guramalary getirip şolary işletmeli ýerine. We döwletden pul goýup berilmeli. Emma bu zatlaryň hiç biri edilene şol mektebiň mugallimlarynyň we okuwçylaryň enatalarynyň we olaryň hosarlarynyň hasabyna dikeltmeli diýip karar çykarypdyr ýerli hakim. Ene bolýanda adamlar näme etmeli? Ene ümede 14-üne şu nädir gece saat gece ýarymdan aldy da berdi. Demek 14'ü. Ene şu margurlaşyp oturum, erti ýerdenjik çağılar mektebe barmaly, şo ýanan mektebi. Nädip barmaly? Gördüňiz o ýanganyň güýjüni. Onu näme abatlat galyn? Jaýyň özüm köni. Watandaşlarymyzyň ýazmagyna görä Farapda 1970-nji ýyldan bäri ýekeje mektebim salynmandyr. 51 ýyl geçipdir, ýeke mektep ýok. Öňkü şol mektepleriň üç tanysy merkezde bolan üç tane mektebiň 1-nji, 2-nji, 4-nji mektep bar eken şol 94-nji ýylda ol mektebi 4-nji mektep o şäheriň çetinäki mektebi ýykypdyrlar. Onun okuwçylaryny getirip 2-nji mektebi çatypdyrlar ýa şo tak goşupdyrlar. Demek bütün Farap etrabyny jemi 2 tane mektep bar eken düňkü güne çeldi. 27 ýyllar garaşdyrılan 27 ýylyny bütün Farap merkeziniň etrap merkezi şäher statusyny alla Farap. O nähil ol bütün gidip ýatan şäherde bary ýogy 2 tane mektep bar. Oňa bir ýanyny 27 ýyl geçipdir, 94-nji ýylyň mersanak görsek ol 1-nji mektebim ýanyny. Onam çağalaryň we mugallimlaryň hasabyny düzeltmeli, dikeltmeli. Özüm buyruk 2 günde düzeltip erti şuň ýagny 14-nji dekabrda çağalar şo ýanyn mektepde
okuwa başlamaly diýip ine häkim buyruk berdi. Ine adamlar aýdýar, "Howa şu mahal 13-14 Farapda -2 bilen +2 aralygyny howamyz bar." Bir yarım yalňyz çağılar otak getirip uzaklygyň birinjide nädip işletjek ol sowukdy. O taýda ne naharhana bar, ne hajathana bar, ne de bir çay bar, ne de bir suw bar, ne mugallymlara, ne çağalar. Bir sürgüne getiren ýar millete sürüp so taýda şol ýangyndan galynlary ýygnamaly. Onsoň o taýda o texniki bezapasnost diýilen bir zat bar watandaşlar. Texniki howpsuzlyk. Ol ýanyn mekdebiň häzir diwarlary ýykylsa, çağalaryň üstüne kim jogap bermeli? Onu ýöretýän ýangyn söndürjiler arsalamaly dälmi? Ya onu ýöretýän gelip bir spesialistler barlamaly dälmi? Ya onu tehnika bilen aýyrmaly dälmi? Näme üçin mugallymlar o çağaly öz eli bilen arsalamaly? Ya pil bilen. Näme üçin onsoň şol mekdebi ýene-de şol mugallymlaryň we çağalyň enatalarynyň hasabyna dikeltmeli. Hani döwlet, hani büdjet. Ine watandaşlar, görüp oturşuňyz ýaly şol Türkmenistanyň hökümetiň ýoklugyny, döwletiň ýoklugyny ýene bir gezek ine şu pazygaly ýagdaý subut edip beripdir. Bir şutaýda şu pazygaly ýagdaýda bir ýaşylady, o insan eme ýetgisi ýok o taýda hiç kim ýanmandyram, ölmändirim Hudaýa şükür. Diňe şol näme bolsa şo mekdebi. Ine o mektebim halkyň hasabyna dikeltmeli. Hani bir döwlet, hani bunyň büdjeti. O näme üçin Aşgabatda gaçan zaýlar gerekmejek zatlary gurýarlar da, emma şolar ýaly halka kömek edilen. Aýtmaly ýeri geldi. Bu birinji gezek edilen lewapda näme gaýturdy, tupan turdy, ýagyn ýagdy, fil geldi. Hawa. Indi mektep ýandy. Näme üçin hökümet şutak gelip halka kömek edenak ýa eýetçilik edenak? Näme üçin öwey göz bilen seredýär? O jenaýatkar topar. Özüň hökümet diýip atlandyrýar. Bu kışın ortasynda çağılar mektepde gallar. Onsoň şutaýda ýene bir zat ýüze çykýardy. Ay ine o Türkmenistanyň ösüş bar, o Niýasyň döwrüne aýtdylar da her ýyl 1,5 milyon esýa olan gemezin hazabadyny seretdik. Ölmäke Niýaz 5-nji ýylda Türkmenistanyň 7,5 milyonyň geçe ilat sany diýip Birleşen Milletler Guramasyna maglumat berdiler olar. Hani 7,5 milyon. Şu daşyny çykan 60 götürüm 70 götürüm ilaty bilen hasaplandy. Biz ol Sowet zamanyna sanymyzdan pesa 4 milyonu diýetim da. Eger şol aýdýarlar dogry bolsa, näme üçin Farapda 52 ýyl bäri, 51 ýyl bäri mektep gurulanak? Demek milletiň ösüşi bar bolsa, çağı öňän bolsa, bulara mektepler gerekdir açylmaly. Näme üçin şol Sowet zamanyna 70-nji ýyllarky mektepler durdy, onuň merdogan çağılyň näme hany hasaby? Ine azy hakykat şu ýerde watandaşlar. Bizde milletiň ösüşi ýok. Bizde çağı dogrulanap, dogaýsa da hana ýanky enesiniň saglygynyň pestligi zerarly, süýdüniň ýoklugy zerarly, tabigatyň hapalygy zerarly, suwuň tämizligi zerarly, iýmitiň pestisitden dogrulygy zerarly, o çağıly mektep ýaşyny etmänem ýok bolýan gatykan. Son 17-18 ýaşaýança o çağılyň näçe ýene-de ýok bolýar. Ine şonuň üçin bizde şol Sowet zamanyny mekteplerde häzirim çağılar okudylyp. Diýmek çağı sany artanak bizde. Eger şol öňkü 3 mektebiň çağı 2 mektebe ýerleşdirilen bolsa, onuň märim 94-nji ýylyň märim ýene-de hasaplap görseňiz 26-27 ýyl geçdi. Täze mektep gurulmadyk bolsa, diýmek geçen 27 ýylda Farap etrabyny, Farap şäherini çağı ösüşi ýokdy. Dogayan çağılyň ösüşi ýok. Millet sany köpelenak. Gitdikçe azalýar. Ene size ýene bir gezek şu mesele boýunça subutnama. Enne bir nähil bor. Ertine şuň çağılar okuw gitmeli. Millete de salgy salnypdyr sizine şuny. Ökmen çykdy jedip öz hasabyňyza kosmetik remont etmeli.
Düýpleri mont bardy gurrun yok. Täze mektep salmak bardy gurrun yok. Ol yankı tüssesi gitmedik mektebin içine suwak salyp ya krask edip çağıly mektebe gatnamaly. Ol gurulan mektebin binasy durjakmy? Durjak gelmi ya çağılyň üstüne ýykyljakmy erti çaly ýele üstü? O bardy çıkmaly dedine. Şoň üçin vatandaşlar men sizden haýyş edýän haraply ýyllar, dogurlar. Çağalaňy şol mektebe goýbermän. Tä hökümet şol ýanyn mektebin ornuny şarňylap duran 2 gatmy, 3 gatmy täze mektep salýança bir çağaňda mektebe uratma. Birinciden olaň howpsuzlygy üçin bir hökmen zerur. Sebäp ol mektep bir ýanynda soň çalışmasaň onu beton bilen berkitmeseň ol ýerde geçdi ol adamyň üstüne ýykylja görnüp duranda. O da nähil adam çağıjyklar otaydy. Şonuň üçin ta hökümet öz büdjetiniň hasabyny täze mektep salýança menden size hem haýyş hem tapşyryk. Çağalaňy şo mektebe uğratma. Moğollumlar, hormatly diýmägem size dilim baranak sebäp siz ozal şol hökümetiň diýenini edip, o saýlawlary bulaşdyryp, ýalyn maglumatlary berip, ene halkyň depesine şol jenaýatkar topory getiren adamlaryň bir bölegi siz. Şoň üçin men size hormatly moğollumla diýmä dilim barana. Ýöne siz şol döwletiň raýaty, siz jogapkar şol çağalara. Demek sizin borcuňyz şol çağalaryň şo ýykylyp ýatan mektebe barmazlygy. Özüňizden barmaň şota. Ýok, biz şol hökümete galyn ömrümizden ýaranyp ýaşajak diýseňiz, onda gidinde ol entek ýykylmadyk ikinji mektepde moğollumlyk edip berin. Ýöne şu ýykylyp ýatan ýanan mektebe çağalaryň birine mertmen, ýa enatalaryň üstüne barman. Ol haýba tamatma. Şu ýerde Farabyň hakimine men ýügön ýüzlenesim gelýär. Egerde erti ýa şunun 14-nji çağalar şol mektebe baryp gatnamaly bolsa, ýa-da şol çağalar enatalarynyň hasabyna, moğollumlaryň hasabyna sen şol mektebi gurdurjak bolsaň ýa kosmetik remont etdirjek bolsaň, galyn ömrüňi kelläň ýalaňaçlap, suwdyň öňüne jogap berip, galyn ömrüňi hana owadan nepede ýa ýene bir ýerde geçirmeli bolsaň. Hasap maşin işläp duranda şonu ýatdan çykarma. Eşdiňden? Göni saňa degişli şol etrap hakimi. Sen kim beýdip o milleti gyşyň aňzagyna ol meýdany gowarýar. Bar gitdi öz çağalyň bilen şol mektebi düzet. Ya eline pil Allah hana şol ähli etrabyň işgärleri bilen bardy bejer. Görkö halky öz guzur gaýratyny ya ogurlan pulun hasabyny Allah şol mektebi düzet ýa täzeden dikel. Halkyň azar berme. Siz gaty erbet gutararsyňyz ömrüňizi. Şoňa barýar. Soňra bağışlamasak ýokdur. Men aýtdym ozal bir kýerde. Indi biz siz bilen eden jenaýatyňyza görä jezaňyzy bermek bilen öpçün ederiz onu. Kanunyň üstü bilen. Eden etdilik ýok. Kanun çözer sizin hemmäňiziň ykbaryňyzy. Ýöne şuň kun halkyň agyr ýagdaýyny, milletiň iýsiz ýagdaýyny, elinde ne pulu var, ne iýmäge iýmeti var, sizden buna salgy salyp mektebi şu çağalyň hasabyna gurdurjak bolýar. Näme gerek onu watandaşlar şo mektebe gatnatmak şo çağa? Alyan bilimi barmy? Ilymy barmy? Şo mektep gutar döwlet işinde işläp beren gördüňizmi? Ýok. Onu näme gerek o tak bulgarnyk görnüşini çağalara uğratmak? Otursun öňüňizde hany internetiň üstü bilen ýa başga öz bilimiz bardyr berin çağa ilymy. Şu mektepde olur ilim berýän moğollumam ýok, mektep direktorym ýok. Olun hakykyny gorayan adam bar bolsa çağaly bugüne düşmez. Şular ýaly aňzakdy barp mektep arassalamaly. Näde kanun bar? Hanymyň ýöri togulluklar. Şonuň üçin biz eger iýerleýän bolsaňyz elmidam aýdyp gelýär. Şu döredilcek täze Türkmenistany, guruljak täze Türkmenistany hökmen bizde yerli dolanýyş bolmaly. Yerli dolanýyş diýilýän näme? Ene şunu şu gün Farapda dören ýagdaýdan owur alyp aýdyp berensiz. Başlan. Ne şu gün Farapda dören ýagdaý
halk bolup çözmeli. Halkın saylan şu yerli deputatları çözmeli. Yerli hükümet çözmeli. Yerli hakimiyet çözmeli. Ol Aşgabatyň emişi däl, ol gerekmejek bolsa ol Çarjowuň emişi däl, yerli büdjetiň puly nerden? Eger yetmeýän bolsa, onu şol büdjeti hana welayet emesinden upravlenisinden almaly. Welayet upravlenisinden pul bolmasa, onu Aşgabada jaňyp şo taýdan getirdiler. Şo yerli dolanryş diýänmediň sebäbi şo yerini ýaşaýan ilat, anyk şu taýda aýtsak, şo farawyň ilaty özüni yerli häkimem saýlýar, yerli hökümetem saýlýar, yerli arçylygym deputatlarym şo taýda saýlanýar. Şo taýdanyň ýene-de adamlar ses berip özüne gerek bir näçe kandidatyň içinden özüne gerek deputaty merkeze, ýa-ni Türkmenistanyň mejlisine deputat edip uğradı. Ine şu zatlaryň, şu mehanizmlaryň üstü bilen yerli problemalar çözülmeli. Ine bir mektep ýanny, ýaka mektep galy bütün Farabda. Näme üçin Farabyň ilaty sesin çykyrman otyr? Näme üçin şoňa beýleki mektepleriň mogallumlary, ýa şol mektepde okuyan çağalaryň, mekteplerde okuyan çağalaryň en atasy gelip şol hakimliň öňüne çykyp bir diýeniň bolanak, sen öz borjun göni dogrudur ýerine ýetirdi, döwlet bolýan bolsaň kur çağalar üçin täze mektebi. Şoňa çelip çağalarymyz mektebe goýberemde, saňa bize siziň mektebiňizden gerekkä mogallumçylyk käriňizem diýip, hani bir kıçay öýde oturup näme şoňa da gaýratyňyz satanakmy, gurbuňyz ýetenakmy? Bolly ýeterli gindi millet. Ol özüň hökümet diýip atlandyrýan ol jenaýatçy topar bir siziň depänize şänik döwüne galyn zat etdi. Ol topanyny uçup giden uçaklar, ol suwalan jaýlar ýa beýleki betbaççylyklar häzir şuna çeli düzeldiler hökümet tarapyndan. Näme üçin siz öz hakykyňy talap edip bileňiz? Ine şu zatlaryň bolmagy üçin, ýa şolar ýa kemçilikleriň ortadan aýrylmagy üçin, jenaýatleriň edilmezligi üçin biz şol yerli samoupravleniýet ýa-da yerli özüni dolanryş, ine yerli hökümetler bolmaly. Şonda öğretmekçi bolýar. Şuňdan başlan, eýilik edin öz hakykyňyzy, watandaşlar. Parabyň ilaty men size göni ýüzlenýän şutaýdy. Biz bir nähil millet bolduk. Indi çağılyň okumagy, indi mektebi ýok, klasy ýok, onum en atalarynyň hasabyny gurmaly ýa-da keltmeli. Hanonly hökümet. Ýoga, ýok zady näme üçin siz hyzmat etmeli ýa, tabyn bolmaly ýa, boyun egmeli. Bir aslyňyza seredin ha. O toprakda näil mertler, gerçekler ýatyr. Näme beýdip ognadyňyz? Näme düşdüňiz? Beýlede bir peslik bor. Mene näme düşünjegim bilen maksadyň ýagdaýyňyza. Dogrusyny aýtsam. Ýewropaň hiç bir ýerinde ýok şular ýaly ýagdaý. Siziň düşen ýagdaýyňyz ýaly ýagdaý men hiç ýerde göremem. Biz bir gara düýşýalyk bolup durdy. Hakykatda ýok zat ýaly. Ýöne bar da şol hakykat. Adamlar, watandaşlar göreşmek gerek. Öz hakykyňyz üçin hiç kim getirip size hakykyňyz medip bermez. Siz şonu talap edip almaly. Dogry düşünin. Ol siziň hakykyňyz. Özüňiz talap etmeseňiz, başga daşyndan birini talap eden men ol boljak zat däl. Eger bolýan bolsa, ine men şu taýdany talap edip otyr. Hani erti barsyn düzelsin. Ýöne etmese çekçe cezasyny men şu taýda hakim aýdyp otyr ýa yerli hakim edi. O taýda hanyň prokuraturasy. Näme üçin ol geçiren aklar şu taýda barlygy işini geçirmeli? Näme sebäbi? Kimin günahkarlygy bilen şol ýalgyn emele geldi? Bir günne ýananlar. Eger şo katelni näsad işleýän bolsa, hanyň pazaryny gulluklary, ol dukanlardan ýa bazarlardan para ýygnap bererler. Hani prokurorska nadzor, näme üçin olar barıp ýerine barlamadylar, protokol ýazmadylar, olara şol düzeltmek barada möhlet bermediler. Ene bir akşamda ene otul çöp ýaly ýanyp gitdi bir mektep. Näme üçin onu yerli ýangyn söndürüş gullukları cezasyny çekenek
Hanmyňa ýazylan protokol kim günäkä? Kim düzeltmeli? Han döwletiň büdjeti. Sonra kändir. Hiç birine jogap tapmarsaňyz watandaşlar, ta öz hak-hukugyňyzy şol haramhor hökümetden talap edýänçä. Aýo öň ýeten ýa eline pagon alan ýa wezipa eýe bolan halkyň depesine şänik döwütir. Indi besirde bir her kızadyň çeni çakyýarsy bir aşa çydamlylygym bir näme atlanyrjagym bilemek bir çydamlygym däl indi bir boyun ekmekliğin bir agyr formasy bolup dur. Halk şu zatlарды görübem sesini çykarman oturan bolsa biz nähil millet bolýar şu soragda bir özüň jogap tapjak bolun watandaşlar. Bolly besirinni yeterli. Eni goý şuň 14-ni gitsinler hökümetin özü düzelsin şol mektebi. Täzeden ursun. Täze gurup bolýança çağırlygyňdan hiç ýere goý bermen. Gereken däl. Sebäp şu mahal ana koronawirusyň täze görnüşi bütün Ýewropany lerdany getirip otdy. Näme Türkmenistany ýokmy? Bar elbetde. Öňkü hakimlik de şo taýdan gitdi. Şoň üçin enen bir gezek sizden etjek haýyşym watandaşlar öz hak-hukugyny talap etmäni başar. Hormatly Farabyň ýaşaýjylary, sizden hem etjek haýyşym talap edin öz hak-hukuklaryňyzy. Bolly inni, besir, yeterlik. Ýuwaş-ýuwaşdan öz hak-hukuklaryňyza eýe bolmasaň size getirip hiç kim hak-hukuky bermeýär. Bir adamyň, 10 adamyň, 100 adamyň işi de bütün halk bolup biz öz hak-hukukymy talap etmeli. Haçan talap edip başlamyz, o hökümetiň özü girere deşik tapmak, gaçara ýurt tapmak. Ýani jogapkärçilik çekiljekdir hemmet. Şonu bilip goýun. Ene gysgaça aýtsak men şu zatlary şuny size ýetireýin diýdim. Sag bolun dinläňiz üçin hemmäňiz ýyzyň rahat bolsun. Sağlıklı görüşelim.